Pygamberimiz diýýär, Innel kabr rawzatun min riýadil jenne ew hufratun min huferin nar ew neýran. Öldüňmi, gabyr ýa jennetiň oýlaryndan bir, jennetiň baglaryndan bir bag, ýa jähennemiň oýlaryndan bir oý. Şonda jennet bolup başlaýar, ýa jähennem bolup başlaýar musulman. Näme nemet bar? Fi jennatin naim. Durşy nygmat bolan baglyklar diýip. Jennet, Alla jennet berjek. Jennet diýenler nirde? Pygamberimiz aýdypdyr, şu ýedi tabagaň üstünde Alla ýüz tabaga jennet goýupdyr. Tabaga, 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 ýüz tabaga jennet bar. Iňki balaterin tabagy jennet, Jennetil Ferdows diýen bar. Jennetil Ferdowsyň depesi Allanyň arşy. Şo jennetil jennetiň sakfy otam şu taýda. Tabaga, tabaga. Tabagasy näjüre? Tabaga diýeňde şu dünýäň ulakan asman haraçlary ýadyňa düşýär. O jüre däl. Wesari'u ila magfiratin min rabbikum we jennetin Ol bir jennete garşyn siz gunuşyň, Allah bagyşlamana men teýýar. Gunuşyň şu Allaň magfyratyna. Tizleniň şol jennete garşy, jennet näjüre? Ulakanlygyny aýtjak bolýar Allah. We jennetin arzuhas-semawatu wal-ard Ol jennete garşy tizläň, ki jennetiň ini asmanlar bilen ýer diýipdir. Şu ýedi gat asmany ýabşyrsaň, ýedi gat ýeri ýabşyrsaň, onsoň şuny ýazmaly bolýar, şeýle jennetiň ini bolsa. Tebigy evvel asman, tebigy dowamyň ýanyna bir ulukan zemin futbala bir topjagaz oklardyň, şuny ýazjak diýýär. Indi iki tabaga bilelikde, evvel dowam, tebigy sowamyň ýanynda Ulukan zemin futbala bir towaklan ýaratdy. Üç tabaga bilelikde dördünjiň ýanynda, dört tabaga bilelikde bäş, bäş, altyň mukamynda, alty ýediň mukamynda, ýedi tabaga bilelikde Allanyň arşynyň ýanynda bir zemin futbala bir topjagaz. Ýedi gat asman Allaň arşy bilen Allanyň kürsisiniň mukabylynda sendelis diýip aýtdygy. Bimesal zat Alla. Şol eýni bir top ýaljak, Wesi'a kursiýuhus-semawati wal-ard. Allanyň kürsisi, sendelisi, ýedi gat asman, ýedi gat ýer dolagyl. Näform zat bolmaly Alla? Näform ulakan zat bolmaly Alla? Leýse kemislihi şeý. Alla tesewwurdan ha bir daş bir zat Allah Tagala. We huwes-semi'ul basir. Alla şenewa we bina. Şol ýedi gat asman, şuny ýabşyrmaly, ýedi gat ýer ýabşyrmaly, We jennetin arzuha es-semawatu wal-ard. Jennetiň ini boljak, näme? Şi asmanlar, şiň ini, ýaňky ýedi gat asman, ýedi gat ýabşyrsaň, bu jennetiň ini. Boýy näjüre bolmaly oň? Allah bilýär boýunyň näjüre. Fi jennatin naim. Durşy nygmat bolan baglyklar bar musulman dogan. Şol jennet bar, jennet.